Büyük Britaniya Boris Johnson'un ýygynddan 2 aýlyk syýasy näbellilige giripdi. Johnson öz partiyasy içinde bildirilen anamsızlıktan soň wezipesini Liz Truss'a goýup gidipdi. Liz Truss hem Rishi Sunak'y syýasy jedelleşikde ýeňip premier minister bolsa-da, oňa wezipede 45 günlük galmak başardy. Liz Truss özüniň ykdysady krizi çözmekde okuyupsuzdygyny boyuna alyp wezipesini taşlaýandygyny köpçülige bildirdi. Liz Truss'ın yerine ýene-de Boris Johnson dolanyp geler diýilen myşmyşlar çyksa-da, Johnson gaýtadan premier minister bolmak islemeýändigini aýtdy. Netijede Britaniýanyň öňkü ykdysadyýet ministri Rishi Sunak hiççili garşydaşy ýok halatyna premier minister edilip bellenildi. Şeýlelik bilen Sunak Britaniýanyň ilkinji hindi kökenli premier minister boldy. Britaniýanyň padşahy 3-nji Charles Liz Truss'y uğurlap, ýerine Rishi Sunak'y resmi taýdan Britaniýanyň premier hökümünde kabul etdi.